2018-nji ýylyň 7-nji dekabrynda Ýewropada Howpsuzlyk we Hyzmatdaşlyk Guramasynyň Daşary işler ministrliginiň geçiren maslahatyndan soňra Russiýanyň Daşary işler ministrliginiň baş tutany Sergey Lavrov ýygnananlar üçin press konferensiýa gurnady. Konferensiýanyň barşyna Türkmenyurt TV ýaýlymynyň ýol başçysy Diana Serebrennik Sergey Lavrowa goşa raýatlyk meselesini ýüze çykan kemçilikdir, päsgelçilikler barada hem de Türkmenistanyň öňkü daşary işler ministri Boris Şyhmuradov we goşa raýatlygy bolan beýleki ýagny oşa durnak içindäki terrorçylyk hereketlerini aýyplanan hem de Türkmenistanyň raýatlygyndan mahrum edilen inni diňe Russiýanyň raýatlary bolan adamlaryň ykballary barada soraw berdi. Ol adamlar diýirmi ýa-da ýok? Bu barada Türkmen hakimiýetlerinden anyk jogap alyp bolmaýarmy diýilip gönü berilen soraga Сергей Викторович, Туркменюрт ТВ, Диана Серебренник. У меня два вопроса. Первый – это Туркменистан преследует граждан, которые имеют двойное гражданство, создавая им всяческие препятствия и при выезде из страны, и при получении внутреннего загранпаспорта Туркменистана. Можно им как-то помочь? И очень много граждан, которые хотят покинуть Туркменистан, переехать в Россию, упростить процесс получения статуса переселенца. Это первый вопрос. А второй вопрос я уже в прошлом году задавала про судьбу вашего коллеги, бывшего министра иностранных дел Бориса Шихмурадова. Вот у нас информация, что его лишили гражданства Туркменистана, как и ряд других людей, которые были обвинены в так называемом террористическом акте, и у них осталось только российское гражданство. Можно как-то повлиять на Туркменистан, чтобы они дали конкретный ответ, живы они или нет? Sergey Lavrov, Türkmen resmiýetlerine salgylanyp, raýatlaryň Türkmenistandan göçmek meselesine bar bolan soraglaryň tiz wagtda çözülmegine garaşylýandygyny aýtdy. Ну, что касается проблемы двойного гражданства, после того, как соглашение наше о двойном гражданстве было денонсировано, мы занимаемся этим вопросом на регулярной основе с нашими туркменскими коллегами. Речь идет, как я понимаю, о достаточно небольшой группе лиц, у которых вот такая ситуация, которые не успели решить свои вопросы до денонсирования соглашения. Нас на самом высоком уровне туркменские партнеры заверили, что они эти вопросы решат. Мы ожидаем в самое ближайшее время конкретных сведений на этот счет. Что касается Бориса Шихмурадова, я не слышал о том, что его лишили гражданства, но я наведу справки, уточню. Şol bir wagtyň özünde de Türkmenyurt TV ýaýlymynyň çeşmeleriniň bu mesele bilen baglanyşykly ýollan habarlaryna Haramda Berdimuhammedowyň Golasynnaky nökerleriniň ýurdy terk eden adamlaryň hususy emlägini diýdimzorlyk bilen ellerinden alyp ol jaýlary ýörüýte gullyklaryň işgärlerine paýlanýandygyny aýdýarlar. Bu eden etdiligi nähilen bolsa resmileşdirmek maksady bilen hakimliklerin we öý dolanryş guramalarynyň işgärleri ýurdy terk edenleriň goňşy golamlaryndan bu adamlaryň uzak wagtdan bäri öz jaýlaryna ýaşamaýanlygy barada ol ýygnaýarlar. Şol bir wagtyň özünde de hususylaşdyrylan bu jaýlaryň öňki hak eýeleriniň kimligi baradaky dokumentler, maglumatlar GBT-niň ýagny jaýedaranyň taryhyndan öçürilip ýok edilýär. Ey Ilahi Emine Adan yolu, adan yolu, atlanalım, atlanalım. Adan yolu, atlanalım.